Bir gowy tanyşyma gije saat ikide jaň atýar. Şu şagal. Ahlak taýdan bozuklygyny şu taýdan hem görsek bolýar-da. Jaň atýar gije saat ikide. Aý men aýalym näme daşda Türkmenistanda men maşgalasyz galdym. Jynsy gatnaşyksyzam galdym zat diýip dagy lak atýar. Şun ýaly binamys adamyň tarabynda hem gezip ýörenler bardy. Ol aýala durmuşa çykan how, onuňam iki sany çagasy bardy. Şun ýaly binamys-da. Bir namart-a bu-da, namart. Dursoltan näme üçin ýigrenýär? Dursoltan Dursoltanam asylypdyr, Dursoltan wentilýator bilen näme edipdir-a ony? How, 65 ýaşly aýala lak atypdyr-daý, onuň oňa näme diýjek? How, 65 ýaşly aýaly-da lak atyp bolýarmyka? Ol nämeleriň aýdyşy ýaly, ýobur nämemi? Toba, toba, estagfurullah.